Salam hormatly ildeşler! Bugün on üçünji awgust, men Narjan Muzappirowa siziň bilen. Hemmämiziň bilişimiz ýaly, bugün Watanymyzda, Mary welaýatynda biziň ildeşlerimiz özüniň hakyny, hukugyny we işlän aýlyklaryny, pullaryny talap etmek üçin biziň döwlete we polisiýa işgärlerine garşy aýaga galdylar. Bulara polisiýa tarabyndan hiç hili hüjüm bolmady. Allaga şükür. Şonuň üçin ertir on dördünji awgustda ähli welaýatlary, Ahal welaýaty, Lebap, Mary, Taşauz, Balkan welaýatlaryny ähli ildeşlerimizi aýaga galmagyna haýyş edýäris. Hiç bir welaýat, hiç bir halk Bir-birinden gowy ýaşamaýar. Ertir birigün konstitusiýa garaşýas. Hiç kim bilmeýär nähili üýtgeşikler bolýar. Şonuň üçin geliň aýaga galalyň. Biziň ähli türkmen halkymyz daşary ýurtda sizi goldaýar. Biz siziň üçin aýaga galdyk. Geliň sizem bizi goldap hökman ertir aýaga galyň. Sizden umydymyz ulakan. Ähliňizi şu wideolary imolara dargatmaňyzlary haýyş edýän. Sag boluň, saglykda görüşeli. Diňe öňe türkmen halkym.